Salam elim hormatly adamlar. Garaşda bakmy terap yurdumyzdaky täzelikler kimim habarlary bilen taşdyrýan Watan habarlar gepleşigimize başlaýas. Şogun Awada Millet Siýasatçylyk Zowlagynyň Kongresler merkezinde deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň derejesindäki utgaşykly görnüşdäki halkary maslahat öz işine başlady. Forumun işinin öňsüýresinde Kongresler merkeziniň eýwanyny elektron görnüşindäki fergi guruldy. Onu deňde çykalgasy bolmadyk döwletleriň mümkinçilikleri hemde ýurdumyzyň ulug kommunikasiýa toplumynyň gazanan üstünlikleri görkezildi. Fergide ýylaty 533 milyon adama barabar bolan deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň 32 barada gurrun berilýär. Bu ýurtlaryň çaýak taýdan yerleşişi olaryň beýleki ýurtlar bilen ykdysady gatnaşyklaryna täsirini ýetirýär. Şoň netijesinde olar ykdysadyýetyň düzümlüğini kämilleşdirmegi üçin zerur bolan maýa goýum we maliýeleşdirmek, tehnologiýalar we hyzmatlar ýaly ogurlarda ählimumy sögdan artykmaçlyklaryndan dol derejede peýdalanyp bilmeýärler. Şoň bilen birlikde sergide ulug-ulgamyny halkara hyzmatdaşlygy üçin giň ýollary açýan geljegiň ul taslamalary barada maglumatlar berilýär. Bilelikde resmi suratda düşmek dabarasy tamamlanan soň maslahat öz işine başlady. Bellenilşi ýaly forumyň wezipeleri koronavirus pandemiýasyndan soň düzümi maliýeleşdirmek, oň durnuklylygyny üpçün etmek üçin bilimleri, tejribäni we innovasiýon çemeleşmeleri, çözgütleri alşmak. Deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletlerde ulug düzüminiň ösüşini we tehnik taýdan hyzmat edilişini gowlandyrmak üçin maslahatlary hemde mümkinçilikleri ýüze çykarmak. Deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň bähbitleri üçin ulug ulgamyny halkara gollawyny giňeltmek hemde bu ulgamda hyzmatdaşlygy pugtalandyrmak forumyň esasy wezipelerdir. Soňra hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow forumda sanly ulgam arkaly çykyş etdi. Hormatly wekiliyetleriň ýolbaşçylary, hanamlar we jenaplar. Türkmenistanyň başlangyjy bilen Birleşen Milletler Guramasynyň howanarlygyna geçirilýän deňde çykalgasy bolmadyk ötüp barýan döwletleriň ulug ministrleriniň maslahatyna gatnaşmak baradaky çakylygymyzy kabul edeniň üçin minnetdarlyk bildirýän. Bu forma 30-dan hem köp döwletden ulug edaralarynyň ýolbaşçylary wekilçilik edýärler. Şeýle hem halkara guramalarynyň, mali institutlarynyň, bilermenler jemgyýetiniň onlarçasynyň wekiliyetleri gatnaşýarlar. Bu bolsa duşuň ähmiýetini, derwatlygyny we öz wagtyna çağrylanyny görkezýär. Elbetde, gatnaşyjylaryň şeýle wekilçilikli düzümi Türkmenistana bolan hormatyň şaýadydyr. Ýurdumyzyň ulug-ulgamynaky ählimumy hyzmatdaşa goşan-goşandynyň ikrar edilmeginiň aýdan suwutnamasydyr. Dünýä ykdysadyýetyny agdyklyk edýän häzirki zaman ýagdaýlarynyň seljermesi, ulug we kommunikasiýalar ulgamynyň ösdirilmeginiň has möhüm we aýgytly ähmiýete eýe bolýanlygyny aýdan görkezýär. Ulug ustaslar gatnawlaryny amatly ýagdaýa getirmek, çyýgmaly we taýýar önümleri daşamagyň häzirki zaman öpçünçilik ulgamyny gurmak. Esasan hem deňiz terminallaryna güni çykalgasy bolmadyk döwletler üçin esasy birleşdirici şerti urulýar. Häzirki wagtda dünýä önümçiligindäki ýöneki bolmadyk ýagdaýlarda hut ulug kommunikasiýalar düzümi ykdysady gatnaşyklara zerur itergi berip biler. Maýa goýum işçiligini höwüslendirip, belli bir derejede tutuş ählimumy, geoiqtisady ulgama täze mani mazmun bermäge ukyplydyr. Şu nokta nazardan täze ulug ustaslar merkezleriniň mümkinçilikleri ören uludyr. Olary ägir giňişlikler, adam mümkinçilikleri çekilýär. Düýpli maýa goýumlary goýulýar. Bularyň hemmesi ulug ulgamny dünýä ykdysadyýetini ösdirmegiň hereketlendirjisiniň birine urmagy mümkinçilik döredýär. Ýurtlar bilen sewitleriň arasyndaky ösüş depkinindäki tapawutlyklardan hemme taraplaryň peselmeginden we çökmeginden kepillendirýär. Türkmenistan 21-nji asyryň ulug guruluşynyň integrasiýa ösüşiniň giňişlikleriň, sewitleriň, senagat serişde adam mümkinçilikleriniň baglanşygydygyna inanýar. Geljek iň uly halkara we sewit deňiz, derýa, avtomobil ve demir yollarına
hem de hova merkezlerine çıkmak, olaryň amatly utgoşmasy we hersiniň artykmaslygyndan peýdalanmak bilen birleşdirilen ulug aragatlaşyk ulugymyna degişlidir. Hormatly maslagata gatnaşyjylar, koronavirus pandemiýasy ähli döwletlere diýen öz täsirini ýetirdi. Dünya hojuluk gatnaşyklarynyň ösmegine yaramaz täsir etdi. Ýöne ulug düzüminiň nukta nazarından hut deňde çykalgat bolmadyk ösýän ýurtlar köp ziyan çekdi. Şeýle şertlerde tagallalar birleşdirmek, salt we aýdyň netijelere ýetmek üçin tutan ýerli gönükdirmek zerurlygy ýöne çykdy. Bu ýerde iň möhüm ugurlaryň biri Birleşen Milletler Guramasynyň çäklaryna umumy iş ýörelgelerini işläp taýýarlamak bolup durýar. Biziň pikirimizçe ulug meseleleri bütün dünya guramasynyň aýratyn iş ugur hökmünde, Birleşen Milletler Guramasynyň gün tertibinde hemişelik we berk orny eýelemelidir. Türkmenistanyň bu urda işçiň siýasaty, ulug meseleler boýunça gepleşikleri ulgamlaýyn we ýygyderli häsiýetde alyp barmaga gönükdirilenler. Ma'lum bolşýaly, biziň ýurdumyz 2016-njy ýylyň noýabr aýyna Aşgabatda durnukly ulug ulgamy boýunça birinji ähli umumy maslagaty geçirmek başlangyjy bilen çykyş etdi. Şeýlem Türkmenistanyň başlangyjy bilen 2014-nji, 2015-nji, 2017-nji we 2021-nji ýyllarda Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň ulug ulgamynda durnukly ulug we halkary hyzmatdaşlygyny ösdürmek meseleler boýunça möhüm rezolýusiýalary kabul edildi. Häzirki döwürde dünýä uluglar ulgamyny ösdürmek boýunça dialogyň başlananyny we has oýlanşykly, bitiw häsiýeti eýe bolup başlananyny anam bilen tasdiklap bolar. Oňa döwletler, kompaniýalar, halkary institutlary we guramalary gatnaşýarlar. Bu üstünliklere kanuny ýagdaýda gowanmak bilen Türkmenistan ähli umumy ulug dialoguna özüniň başlangyçlar arkaly gatnaşmagyny pesentmez. Bundan başga da biziň ýurdumyz ony güýçlendirmäge we giňeltmäge, täze anyk taslamalar we meýilnamalar bilen baýlaşdyrmaga taýýardyr. Şunuň bilen baglylykda Birleşen Milletler Guramasyna ulug ulgamyna deňde çykalgat bolmadyk ýurtlaryň bähwitlerini goramaga gönükdirilen we Birleşen Milletler Guramasynyň degişli düzümleri bilen ýygyderli iş alyp barjak ýürüýti iş toparyny döretmek baradaky mesele seretmegi teklip edýän. Şeýleýän biz baş assambleýanyň deňde çykalgat bolmadyk ösüp barýan ýurtlaryň ähli umumy ulug hyzmatdaşlygynyň ösüşine ve onu pogtalandyrmakda ornuny ýokarlandyrmak hakyndaky rezolýusiýany işläp taýýarlamaga girişmäge wagt ýetdi diýip hasap edýär. Şol resminama biziň döwletlerimiziň bähwitlerini öňe sürmäge, netijeli itergi bermäge, degişli meseleleriň ähmiýetini açyp görkezmäge we olara düşünmäge ýardam berer. Dünya bileleşiginiň olary çözmäge eýerýänligini görkezmäge ukyply bolar. Türkmenistan bu resminamany taýýarlamaga girişmäge taýýardyr. Ähli netijeli teklipler we başlangyçlar üçin açykdyr. Şu başlangyçlaryň gollanjakdygyna bil baglaýar. Hormatly maslagata gatnaşyjylar, Aşgabat maslagaty umumy dünýä ulug gün tertibiniň ören möhüm we aýrylmaz bölügidir. Ol ähli umumy ulug ulgamyna mundan beýlekde hyzmatdaşlyk etmek netijeligini we ýygyderligini üpçün etmäge niýetlenenler. Deňde çykalgat bolmadyk ýurtlaryň kanuny bähwitlerini ikrar etmäge, biziň hyzmatdaşlygymyzyň maksatlaryny we wezipelerini anyklaşdyrmaga gönükdirilenler. Şu maslagatyň dowamyna siz deň hukukly, özara bähwitli we hakyky hyzmatdaşlyk esasyna ähli umumy ulug akymlaryna, strategik çelgileri ve goşulşmagyň ileri tutulýan ugurlaryny kesgitläp bilersiňiz. Şu formuň kabul eden çözgütleriniň we teklipleriniň Birleşen Milletler Guramasynyň deňde çykalgat bolmadyk
ötüp baryan yurtlar boyunca 2024-nji ýylda geçirilme gödegine tutulan 3-nji maslahatyna taýýarlyk görmek esasyny düzjekdigine ananýan. Türkmenistan öz hyzmatdaşlary we pikirdeşler bilen bilelikde öňde goýulan bu maksatlara ýetmek üçin aýgytly hereket eder. Maslahada gatnaşyjylaryň ählesine bu orada üstünlikleri arzu edýär. Üns beren üçin sag bolun. Soňra foruma gatnaşyjylar Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Antonio Guterres'in iýeren hatyny dinlediler. Bu haty Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň orunmasary we ady döwletler, deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler hem de ösüp barýan kisi ady döwletler boýunça ýokary wekili hanym Raba Fatima okudy. Birleşen Milletler Guramasynyň başçysynyň gutluk hatyny Türkmenistanyň hökümetine hem de foruma gatnaşyjylaryň ähletine möhüm ähmiýetli meseleleri, deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulag ulgamly ösürmek meselesine üns çekmäge ýyglananlyklar üçin hoşallyk bildirildi. Bellenesi ýaly ulag ulgamnaky ara baglanşyk ähli ýurtlaryň geljegi, aýratynam feodal narhyny peseltmek we ähli bazarlara el ýeterliligi gowlandyrmak babatda deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler üçin möhüm ähmiýete eýdir. Şunu iqtisadiýetliň we adamlaryň ýakynlaşmagyna ýardam bermek, oba we şäher etraplarynyň arasyndaky gatnaşyklary pogtalandyrmak we durnuklylygy ýokarlandyrmak, şeýle-de durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek üçin ulagyň ören wajyplygyna üns çekildi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary deňde çykylgaty bolmadyk döwletleriň ulag ara baglanşygyny gowlandyrmagyň ýolunda uly päsgelçilik bilen bardygyny aýdyp, öz hatyny deňsizligi çuňlaşdyrýan we howaň üýtgemegini durnukly bolmadyk sağlaşykly düzümiň, ferhetden geçilýän köp sanly nokotlaryň bardygyny, çylsyrymly üstünasır we ferhet çärelerini esasy bökdönşikleriň hataryna görkezdi. Gatnawlarda bökdönşikler ýokary ulag sykdaçylary COVID-19 pandemiýasy netijesinde ýüze çykan goşmaça kynçylyklaryň hataryna bellenildi. Nöwtalsiýaly ýük daşamak babatda sykdaçylaryň has artmagy söwda we üstünasır geçirmek bilen bagly kynçylyklary çuňlaşdyrdy. Sondan soňky ykdysady çökünlik bolsa hökümetleriň uzak möhletli düzümlerini tasamalary maliýeleşdirmek mümkinçiliklerini şäklendirdi. Antonio Guterres'in hatyna ulag ulgamny ozalky ösüş ýoluny gaýtaryp bermek üçin bilelikdäki hereketiň möhümdigi bellenilýär. Wene hereketler maksatnamasynyň deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler üçin uly ähmiýete eýedigine aýratyn üns çekildi. Şoň bilen baglykda bu maksatnamaň deňdiň netijeli we bähbitli el ýeterligine çagyrýan gaýdalýar. Şoň bilen birlikde geljekde bilelikdäki tagallalary işeňleşdirmegiň hem de çözgütlüň ähmiýetini artdyrmagyň, düzümi maliýeleşdirmekde ýetmeýän ferişdeliň öwgedini olmak, şol sanyny durnukly ulag ulgamna maýy goýumlaryny goýmak üçin hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny pogtalandyrmagyň wajypdygy bellendi. Şeýle-de uly bolmadyk jemgyýetleriň ýaşaýjylarynyň çetde galmanlyklaryny hem de maliýeleşdirmegiň ähli çeşmeleriniň, şol sanyny howaň üýtgemegi bilen bagly maliýe ferişdeleriniň ulanylanyna göz ýetirmegiň zerurdygyny ýetirdi. Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň ýüzlenmesinde deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň Birleşen Milletler Guramasynyň doly ıgrarlylygyna bil baglap biljekdikleri bellenilýär. Mundan başga Milletler Birleşiginiň deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň 2024-nji ýylda guraljak 3-nji maslahatynyň üstünlikli geçirilmegini üpsün etmäge taýýardygy beýan edildi. Hatyň ahyryna çäk bilen bagly meseleleri çözmek üçin innovasiýalardan we tehnologiýalardan doly peýdalanmak maksady bilen bilelikdäki işiň hem de deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň durnukly ulag ulgamny ilerletmek we gatnaşyklaryny pogtalandyrmak üçin tagallalary birleşdirmegiň ähmiýeti barada aýdyldy. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarynyň orunmasary we ady döwletler deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler hem de ösüp barýan kisi ady döwletler boýunça ýokary wekil hanym Raba Fatima şuňky açylan forumda çykyş etmegiň özü üçin uly hormatdygyny bellidi. Bu gedekki duşuň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilmegi hem de bildirilýän mehmansewerlik üçin hormatly prezidentimize we Türkmenistanyň hökümetine tüýsürekden hoşallyk bildirip, mehman Türkmenistanyň Birleşen Milletler Guramasynyň derejesinde ulag ulgamly durnukly ösdürmekde öňdäki orunlaryň birini eýleýändigini nyktady. Şoň bilen baglykda ýurdumyzyň halkara giňişligine alyp barýan işi we şuňky ähmiýetli forumy geçirmek başlangyjyny öňe sürmek üçin hoşallyk bildirildi. Durnukly ösüşi üpçün etmek babatda 2030-njy ýyla çenli döwür üçin gün tertibinde ulag ulgamnaky arawanlanşygyň durnukly ösüş maksatlaryna ýetmegiň möhüm şerti bolup durýar. Üstünasır ulag geçilgileri deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler üçin çäk taýdan ýerleşişi we daşky söwda baglylygy bolan ýurtlar bilen deňeşdirileni aýratyn ähmiýetlidir. Bellenesi ýaly deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler ygtybarly ulag düzümine we sebitleýin hem de dünýä söwdasyna işen gatnaşmak üçin netijeli üstünasır gurallarynyň döredilmegine garaşly bolup durýarlar. Deňde çykylgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulag babatda sebitary we halkara gatnaşyklaryny gowlandyrmak,
üstasır oğurları giňeltmek üçin onun hadalaşdyrış hukuk binyadyny we düzümlerin gurallaryny kämilleşdirmek. Sany ulgamy işleňleşdirmek, geçirgelen işine golluk bermek üçin oýlanşykly siýasaty işläp taýarlamagyň, şeýle-de mümkin bolan ähli çeşmelerden mal eteristelerini çekmegiň hasabyny ekologiýa taýdan arasa we netijeli ulug ýollaryny ösdürmek, ulug düzümindäki päsgelçilikleri aradan aýyrmak, çözgüdi kabul etmegiň esasy 5 ogry hökmüne görkezildi. Bu öde ilkinji 4 maksatlara yetmek üçin aýratyn ähmiýetli hasaplanýar. Hanım Rabah Fatymaň belleşi ýaly bu 5 ogry ulug ulgamynyň döredilmegine ýardam berýän şertler hökmünde ikrar edildi. Olar deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler üçin täze mümkinçilikler açar. Oň esasynda bolsa Birleşen Milletler Guramasynyň ulgamy bar. Bu bolsa hemişe bolşy ýaly halkara ýalyşyklaryň ýerine ýetirmegini esasy ogry edinýär. Hanım Rabah Fatyma çykyşynyň ahyryna bu gedekki forumyň netijeleriniň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň ulug ulgamyna özara gatnaşyklaryny işleňleşdirmek üçin degişli çözgütleri we hereketleri işläp taýýarlamakda möhüm ähmiýetiniň boljakdygyna ynam bildirdi. Soňra deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň bütün dünýä toparynyň başlygy, Botswana Respublikasynyň Birleşen Milletler Guramasynyň hemişelik wekili Ilçi Colin Wixen Kelapile öz çykyşynda Türkmenistanyň prezidentine we hökümetine hemde Birleşen Milletler Guramasyna şu möhüm we derwäýt forumyň geçirilýäni üçin hoşallyk bildirdi. Maslagada gatnaşyjylara ýüzlenmede bellenilşi ýaly deňde çykalgasy bolmadyk döwletler ykdysadyýetyň pese gaçmagy hemde dünýä bazarlaryndan çetleşmegi ýaly kynçylyklar bilen ýüz-ýüz bolýarlar. Sylsyrymly geografik we ýol şertleri bilen baglylykda haritlary daşamak hemde ýurduň ýylatynyň erkin gatnamagy kynlaşdy. Covid-19 pandemiýasy döwründe serhetleriň ýapylmagy deňde çykalgasy bolmadyk döwletleriň ozurlanam agyr ýagdaýyny hasam sylsyrymlaşdyrdy. Ösüp barýan ýurtlaryň halkara söwdasy üçin binýatlaryň ulgam bolup durýan ulugamy pandemiýa zerarly has uly kynçylyklary başdan geçirdi. Howang üýtgemeginiň uly howplary hemde oň bilen bagly adatdan daşary ýagdaýlar portlaň howa menzelleriniň awtomobil hemde demir ýol düzümleriniň işine uly täsir edýär. Wena maksatnamasyny ýerine ýetirmek we 2030-njy ýyla senli durnukly ösüş maksatnamasyna ýetmek üçin üst-sasyr gatnawlar, ulug düzümini we söwdany ösdürmek ulgamyny bu ýurtlara maliýe we tehnik kömegini bermek gödegine tutulýar. Şoň bilen baglykda ösüp barýan ýurtlar üst-sasyr döwletleriň ýygyderli hyzmatdaşlygyny we gollawyny bil baglamak bilen bililikdäki tagallalar arkaly çökkünlikli ýagdaýlara garşy durup biljek ýokary hilli we durnukly ulug düzümini döretmelidirler. Ulug düzümindäki täze maýy goýum taslamalaryny gollamalydyrlar. Umumy wezipeler çözmek üçin sewit hyzmatdaşlygyny giňeltmelidirler. Pesik tazaly we ýükleri has gysga wagtda ýetirýän durnukly ulug hökmüne demir ýolunyň artykmaçlyklaryndan peýdalanmalydyrlar. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň Afrika Iqtisady Komissiýasynyň ýerine ýetiriji sekretarinyň ornmasary Antonio Pedro sanly ulgam arkaly Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretarinyň ornmasary, Afrika Iqtisady Komissiýasynyň ýerine ýetiriji sekretary hanym Vera Songwenyň aýdan hoşniyetli sözlerini ýetirdi. Şeýle-de ol çykyşynyň barşynda hemmeleri şu gün Türkmenistanda açylan halkara forum bilen gutlady. Durnukly ötüş maksatlarynyň gün tertibinde ulug ulgamynaky özara hyzmatdaşlyk we oňçäklerine halkara söwdaň mümkinçilikleriniň ösdürilmegi möhüm orny eýleýär. Şunu ulug boýunça özara gatnaşyklaryň we söwda hyzmatdaşlygynyň ösdürilmegine ýardam bermek wajyp bolup durýar. Birleşen Milletler Guramasynyň Afrika Iqtisady Komissiýasynyň ýerine ýetiriji sekretarinyň ornmasary deňde çykalgasy bolmadyk Afrika ýurtlarynyň halkara ykdysady giňişligine goşulmagynyň möhümdigini belläp, bu ýurtlaryň eksport, import amallaryny ýerine ýetirmekde, ýylatyň satyn alyş ukybyny ýokarlandyrmakda ulug ulgamyna hyzmatdaşlyga möhüm ornyň degişliligini ňytady. Afrika ýurtlaryny utgaşdyrjy guralyň hereket etmegi ykdysat taýdan goşulmak babatda sewitlerin hyzmatdaşlygy ötürmek üçin möhüm ogry bolup durýar. Şunu sewitlerin we ähli söwda degişli ýurtlaryň hemmesiniň gatnaşmagyny öpçün etmek wajyp bolup durýar. Muňa özi bu gurda ýola goýulan hyzmatdaşlygyň netijeli häsiýeti eýe bolmagyny şertlendirer. Şeýle-de mehman ulug düzüm we hyzmatlar boýunça hereketlen maksatnamasyna geçirilen barlygyň Afrika ýurtlaryna ulug düzümlerine we hyzmatlara bolan gyzyklanmalaryň artmagyny şertlendirýändigini belledi. We bu gyzyklanmalaryň demir ýol, awtomobil, deňiz we howa ogurlaryny has artýandygyny belledi. Bellenilşi ýaly iklimiň ýurtlaryna işen taýýarlanan köp sanly möhüm taslamalaryň durmuşa geçirilmegi işe düzümlüň tagallalaryny möhüm ornyň degişliligini ýüze çykardy. Bu bolsa işe düzümlüň halkara gatnaşyklaryna hasam işleňleşmegine giň ýol açar. Soňra bütün dünýä gömrük guramasynyň baş sekretary Dr. Kunya Mukuriya söz berdi. Ol forum wekilleriniň öňünde sanly ulgam arkaly çykyş etdi. Iri guramaň ýolbaşçy deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň halkara ulug masalatyna gatnaşyjylary mübareklep, bu möhüm duşuga gatnaşmaga çaňkylyk üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi.
Bütün dünya gümrük gullugy deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler söwda hemde ulug ulgamna golluk bermek boýunça tagalarlardan has uly peýdalanmalygyny hasaplaýar diýip Kunio Mikure belledi. Biziň işimiziň esasy ýörelgesi serhetler bölýär, gümrük birleşdirýär diýen ýörelgeden ibaratdyr. Şu maksat bilen bütün dünya gümrük guramasy gümrük şäherleri üçin standartlary işläp taýýarlaýar. Gümrük hyzmatdaşlygyny ilerledýär hemde gatnaşyjy ýurtlaryň gümrük gulluklaryny öz kuwatyny artdyrmakda golluk berýär. Şeýlekde biz girdejileriň ýygnalmagyna, söwda işleriniň aňsatlaşdyrylmagyna hemde serhetleri bir kanun söwdadan goramaga ýardym berýär diýip bütün dünya gümrük guramasynyň baş sekretaryny ýetdi. Şeýlede ol deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleri gollamak maksady bilen 2019-njy ýylda Merkezi Aziýanyň ýurtlaryna gelip görendiň hemde Türkmenistanyň şol wagty prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow bilen duşmak mümkinçiligine eýe bolanlygyny ýatlady. Şunu Türkmenistanyň açyk kapylary hemde giň halkara hyzmatdaşlyk siýasatyny ıgrarlydygyny ýatlady. Merkez Aziýanyň beýleki ýurtlarynyň ählisi hem serhetde söwdany we ulugy ýeňilleşdirmek maksady bilen 2021-nji ýylyň ahyryna çenli degişli resminama goşulmak işini tamamladylar. Bütün dünya gümrük guramasy kömek hökmüne üstü geçirmek boýunça gollanmany, üstü geçirmek ulgamyny iň gowy tejribeleriň ýygyndysy we beýlekleri işläp taýýarlady. Muňa özi guramaň diňe bir üstü geçirmek siýasatyna däl, eýsem tehnologiýalary şol sanyny ulug düzüm bilen berk baglanşykly maglumat we kommunikasiýa tehnologiýalaryny ornaşdyrmak ulgamyna da ýakyndan golluk berýändigine şaýatlyk edýär. Bütün dünya gümrük guramasynyň mümkinçilikleri artdyrmak baradaky gollugy köp babatda gümrük gulluklaryny ösdürmäge, şol sanyny gender deňligine we köptürlülüge gönükdirilendir diýip guramaň ýol başlatyny ýetdi. Doktor Kunio Mikure Türkmen tarapyna ýeri forumy ýokary derejede guranlygy hemde netijeli gepleşikler üçin ajaýyp şertleriň döredilendigi üçin ýene-de birgede hoşallyk bildirip, bütün dünya gümrük guramasynyň öz tarapyndan deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleri hemme taraplardan golluk berjekdigini, durnukly ösüş maksatlaryna ýetmek bähbidine, olaň ulug kuwatyny artdyrmagy ýardym etjekdigine ynanyrdy. Soňra ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretarynyň orunmasaryna söz berildi. Ol ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň adyndan Türkmenistanyň prezidentine we hökümetine bu möhüm çäräniň ýokary derejede guralanlygy üçin hoşallyk bildirdi. Mihman forumyň ähmiýeti barada aýdyp, fewit we halkara derejede ýakynlaşmakda özara bähbitli hyzmatdaşlygyň durnuklylygyny pogtalandyrmakda dörli ýurtlaryň ulug ulgamlaryny birleşdirýän ulug täsir geçelgeleriň möhüm ornuny belledi. Şoň bilen baglykda ykdysady işiň we durnukly ösüşiň möhüm şertleriniň biri hökmünde ulug täsir ulgamda netijeli gatnaşyklary ösdürmek babatda umumy tagallarlar utgaşdyrmagyň zerurdygyny tally. Soňra ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Hosraw Noziriň sanly ulgam arkaly ýüzlenmesi diňlendi. Ol şu foruma gatnaşmagy çakylyk üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Bu maslahatyň geçirilmegi tutuş dünýä üçin durnukly ara gatnaşygyň we ulagyň öpçün edilmeginiň wajypdygyny hemde gaýra goýulmasyzlygyny şaýatlyk edýär diýip ýeri halkara guramasynyň ýol başçysy aýtdy. Hemde durnukly ulagyň 2030-njy ýyla çenli döwür üçin gün tertibini durmuşa geçirmekde ören möhüm orun eýleýänligini aýratyny ýetdi. Biz ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň 2025-nji ýyla çenli garaýşlaryny hemde Birleşen Milletler guramasynyň durnukly ösüş maksatnamasyna laýyklykda öňdewarjy sewitleýin uluglamyny döretmek arkaly özara baglanşygy pogtalandyrmagyň hasabyna gatnaşyjy döwletleriň ählisiniň aýratynam deňde çykalgaty bolmadyk döwletleriň has asnaşykly ýakynlaşmagyny üpçün etmek baradaky borçnamamy tasdiklamaga şartdyr diýip Husraw Nazir belledi. Sewit hyzmatdaşlygynyň aýratynam deňde çykalgaty bolmadyk döwletler bilen hyzmatdaşlygyň 30 ýyllyk tejribesine eýe bolan ösüş boýunça hökümdara sewit guramasy hökmünde ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy durnukly ösüş maksatlaryna hemde wene hereketler maksatnamasyna göz öňünde tutulan umumy gymmatlyklaryň, maksatlaryň we ileri tutulýan ugurlaryň ählisini gollaýar diýip Husraw Nazir aýtdy. We ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň söwdany we ulug ulgamyny ösdürmek boýunça islenlik sewitleýin we halkara başlangyçlara gatnaşmagyny dowam etdirjekdigine hemde agza döwletleriniň we dünýäniň arasyndaky gatnaşyklary gowlandyrmaga mundan beýlägem sallamly goşmak üçin gyzyklanma bildirýän halkara hyzmatdaşlaryna goşuljakdygyny ynanyrdy. Men şu maslahatyň jemleriniň deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletler üçin durnukly ulug ulgamyny ählimomy ösüşe oňat düşünmäge ýardam berjekdigine ynanýar diýip ykdysady hyzmatdaşlyk guramasynyň baş sekretary Türkmenistana şeýle möhüm çäräni geçirenlik üçin ýene-de birgedek tüýsürekden hoşallyk bildirdi. Soňra awtomobil uluglarynyň halkara birleşiginiň baş sekretary Jenap Umberto de Preto söz berildi. Ol foruma gatnaşyjylara sanly ulgam arkaly ýüzlendi. Awtomobil uluglarynyň halkara birleşiginiň ýol başçysy maslahatyň gurulmagy we geçirilmegi üçin tüýsürekden hoşallyk bildirdi.
Ol koronavirus pandemiýasynyň netijeleriniň ulagy we sewda täsirini azaltmagy ileri tutulýan wezipelerin hataryny görkezip, awtomobil ulaglarynyň halkara birleşiginiň Birleşen Milletler Guramasynyň ugurdaş düzümleri bilen deňde çykalgasy bolmadyk döwletlere degişli meseleler boýunça enseme wagtdan bäri işleşýändigini, sevtara ýakynlaşmagyň zerur guraly hökmünde hereketleriň degişli meýilnamasyny doly gollaýanlygyny belledi. Bellenilse ali pandemiýa hemde dünýäde bar bolan çökünlikler bilen şertlendirilen ýagdaýlar gözeginde tutup, bu döwletler ähli bazarlara elýeterillik bilen bagly täze ykdysady wezipeler bilen ýüzbeýüz bolýarlar. Şoň bilen baglykda halkara we köp taraplyň gurallary, şol sany üstsäşür gatnawlary ösdürmäge, gömrük çärelerini aňsatlaşdyrmaga gönüktirilen sanly gurallary ulanmagyň ähmiýeti artýar. Multimodal ulag geçelgelerinden işin peýdalanmazdan, ygtybarly ugurdaş düzümleri ösdürmezden, degişli kadalary we hyzmatlary kämilleşdirmezden durnukly ösüşi gazanyp bolmajakdygyny tally. Şoň bilen baglykda awtomobil ulaglarynyň halkara birleşiginiň baş sekretary, Birleşen Milletler Guramasynyň bar bolan gurallaryna netijeli peýdalanmagyň, üstsäşir şärelerini sanly ulgama geçirmek boýunça umumy tagallalary mundan beýläge mutgaşdyrmagyň wajypdygyny aýratyn belledi. Bu aradaky gurrungyň dowamyna ýük taşamagyň multimodal hemde ykdysam ulgamlarynyň netijeli işlemegine awtologlaryň möhüm orny bellendi. Pandemiýadan soňky döwürde ykdysady taýdan dikeldiş hut şuňa baglydyr. Awtomobil ulaglarynyň halkara birleşigi öz tarapyndan deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň durnukly ulagy we üstsäşir öýdara gatnaşyklary boýunça başlangyçlary doly gollaýar. Jenap Umberto de Preto şeýle masagada gatnaşyjylara ýüzlenmek mümkinçiliginiň özü üçin ol hormatlygyny nygytap, hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow we Türkmenistanyň halkyny ulag üstsäşir düzümi ösdürmekde gazanylan üstünlikler bilen gutlady. Hemde ýurdumyzyň durnukly ösüş maksatlaryna ýetmäge ýardam edýän bu urdaky oňyn barşlangyçlarynyň ähmiýetini nygtady. Ýewropa, Kawkaz, Aziýa halkara ulag geçelgesiniň hökümdara komissiýasynyň hemişelik sekretariatynyň baş sekretary Asad Asabbayew sanly ulgama arkaly çykyşyny şeýle giňme çörli çäräni guranygy üçin Türkmenistanyň hökümetine hoşallyk sözleri bilen başlady. Ol häzirki döwrüň has derwat meseleleri boýunça çykyş etmegiň özü üçin ul hormatlygyny belledi. Çäklendirmeler aýrylandan soňra ulag ulgamynyň dikeldilenligine garamazdan pandemiýa bize ulaglaryň dürli görünüşleri bilen ýük taşamalaryň netijeligini ýokarlandyrmak üçin halkara derejesinde ýakynlaşmagyň we sağlaşygyň zerurdygyny aýdynlygy bilen görkezdi diýip Asabayew nykdy. Şoň bilen baglykda işleri sağlaşdyrmak we goşulşmak meseleleri diňe bir degişli düzümleri, şol sany demir we awtomobil ýollary gurmak bilen baglanşykly meseleler gursap alman eýsem sanlylaşdyrmaga ýykyn etmek bilen ýumşak düzümleri döretmegem gödeginde tutýanlygy bellenildi. Şoň üçin Ýewropa, Kawkaz, Aziýa halkara ulag geçelgesi ýurtlarynyň aglawasynyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler düňini nazara almak bilen pandemiýadan soňky döwürde ýurtlary durnukly dikeltmek üçin ilkinji nowatda düzümleýin desgalary olaryň kuwatlyklaryna laýyklykda birleşdirmegi aýratyn möhüm hasaplaýar diýip hökümetara komissiýanyň hemişelik sekretariatynyň baş sekretary belledi. Çykyşynyň ahyryna Asabayew öz adyndan hemde Ýewropa, Kawkaz, Aziýa halkara ulag geçelgesiniň hökümetara komissiýasynyň hemişelik sekretariatynyň adyndan mundan beýläge netijeli hyzmatdaşlyga taýýarlygyny tasdiklap, maslahata gatnaşyjylara hemde onu guraýjylara ýene däwirge hoşallygyny beýan etdi. Soňra garasy döwletleriň arkalaşygynyň ýolçylarynyň hökümetara geňeşiniň başlygy Buri Karimov çykyş edip, forumyň ýokary guramaçylyk derejesiniň üpçün edilenligi üçin hormatly prezidentimize we Türkmenistanyň hökümetine şuňur hoşallygyny beýan etdi. Bellenilse ali bu gedekki forum Aşgabat prosesiniň dowamy hökmünde kabul edildi. Birleşen Milletler Guramasynyň durnukly ulaglagy boýunça birinji ähli maslahatyna onuň bunyady goýuldy. Onda Türkmenistanyň halkara derejesindäki ulag diplomatiýasynyň ösüşine goşandy aýratyn bellenildi. Mehman garasy döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň Aziýa we Ýewropa iklimleriniň möhüm baglanşdyrjy merkez hökmüne çäk taýdan amatly ýerleşendigini belledi. Halkara ulag geçelgeleri, şol sany halkara awtomobil ýollary häzirki zaman ulag ulgamynyň esasyny nüzýär. Hutçy ýagdaýam hereketleriň Wene maksatnamasynyň kabul edilmegini we ony durmuşa geçirmek boýunça zerur tagallalary şertlendirdi. Ilkinji nowatda üstsäşir geçelgeleri ösdürmekde goňşy döwletler bilen ýanyşyk çäkde ulag düzüminiň gowlandyrylmagy we halkara awtomobil ýollarynyň giňeldilmegi zerur bolup durýar. Şoň bilen baglykda garasy döwletleriň arkalaşygy ýurtlarynyň ulag ulgamyny toplumlaryň işleriň alınıp barylýanlygy bellendi. Şunda Türkmenistany amala aşyrylýan anyk işlere üns berildi. Garasy döwletleriň arkalaşygynyň ýolçylarynyň hökümetara geňeşiniň başlygy Ferhedüstü geçelgeleriň erkin ykdysady zorluklaryň mümkinçilikleriniň doly derejede herekete giridilmeginiň wajypdygyny nykdy. Muňa özi garasy döwletleriň arkalaşygynyň ýurtlarynyň arasynda sewda gatnaşyklaryny gowlandyrmagy, hyzmatdaşlygy işleňleşdirmäge, şeýle-de milli ykdysadyýetleň ösdürilmegine ýardam berer. Dünýäde emele gelen ýagdaýlary nazara alyp, demirgazyk günorta geçelgesiniň ösdürilmegi, ulag ulgamynyň mümkinçilikleri artdyrmakda bar bolan bökdünçlikleri azaltmak üçin zerur çäreler görülmegi teklip edildi.
Şol urwatyn özünde hökümet ara geňeşiniň bu ur boýunça soňky ýyllarda öňe sürülen başlangyçlary gollaýanlygy bellenildi. Däp bolan we innowasion häsiýetdäki şol sany uly akymlaryny sanylaşdyrmak bilen baglanyşykly başlangyçlara möhüm orun berilýär. Şeýlelikde bu urda öňde durýan wezipeleri üstünlikli ýerine ýetirmek üçin utgaşykly hereketleriň wajypdygy bellenildi. Geňeşiň geljekki mailnamalary barada aýdyp mehman 2023-nji ýylyň maý aýynda Özbegistanyň, Türkmenistanyň, Eýranyň we Ermenistanyň çägi boýunça ulug geçelgeleriniň ýagdaýynyň gowlandyrylmagyna gönüktirilen halkara awtomobil ýörüýüşini guramagy möhüm wezipeleň hataryny kesgitledi. Bu Karimov çykyşynyň ahyryna foruma gatnaşyjylaryň ünsüni dünýä döwletleriniň arasynda dostluk we hyzmatlaşyk gatnaşyklaryny pogtalandyrmagyň wajypdygyna çekdi. Bu edi ähli gyzyklanma bildirýän taraplar üçin bähwitli bolar. Soňra forum umumy mejlisler görünüşini öz işini dowam etdi. Covid-19 pandemiýasynyň soňky döwürde durnukly ykdysady ösüş üçin ulug ara gatnaşygyny gowlandyrmak we maliýeleşdirmek üçin başlangyçlar we sözgütler barada tejribe alşmagatly ýokary derejedäki umumy mejlis özüniň täsirligi bilen aýratyn tapawutlandy. Ministerler derejetindäki pikir alşmalaryň säklerini pandemiýadan soňky döwürde durnukly ykdysady ösüş üçin ulug gatnawlaryny gowlandyrmak hemde maliýeleşdirmek boýunça başlangyçlar hemde teklipler beýan edildi. Şoň bilen birlikde ulug özara baglanşygynyň esasy meselelerini garaldy. Bu özara baglanşyk koronavirus ýokunyjynyň ýaýramagy sebäpli tutuş dünýäde säklendirilipdi. Ol aýratynam deňde çykalgaty bolmadyk ösüp barýan döwletleriň söwda hem ulug gatnaşyklaryna ýarama täsir etdi. Bellenilse ýaly şu gedekki duşuň esasy maksady has ýokary hilli, dessin hemde ykdysat taýdan bähwitli ulug hyzmatlaryny hödürlemek arkaly iklimara söwdasyna hemde siýasatlara gollaw bermekde köp ýurtlaryň hemde guramalaryň tagallalaryny birleşdirmekden ibaratdyr. Türkmen tarapy döwletimiziň gazanan üstünlikleri barada aýdyp Türkmenistanyň ulug boýunça esasy halkara konwensiýalaryna gatnaşyjy bolmak bilen Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň bu urdaky 4 kararnamasyny hususan durnukly multimodal üstasyr geçelgelerini döretmäge ýardam etmek maksady bilen uluglaryň ähli görnüşleriniň arasynda hemme taraplaryň gatnaşyklary üpçün etmegiň ýoluny durnukly ösüş üçin halkara hyzmatdaşlygyny üpçün etmekde ulug üstasyr geçelgeleriniň orny durnukly ösüş maksatlaryny amala aşyrmak bilen baglylykda uluglaryň ähli görnüşleriniň ara baglanşygyny berkitmek, koronavirus kesendiniň pandemiýasy we ondan soňky döwürde durnukly ösüş üçin özünüksiz we ýetirli halkara ulug daşamalary üpçün etmek maksady bilen ulugyň ähli görnüşleriniň arasyndaky ara baglanşygy berkitmek atly kararnamalaryny kabul etmek başlangyjy bilen çykyş edenligini bellediler. Watanymyz ulug wagtda özara hyzmatdaşlygy hemde üstasyr ýük daşamalaryny we ýolagçy gatnawlaryny höwetlendirmäge ygrar-lygyny iş ýüzünde tasdikleýär. Şoň bilen baglylykda 2011-nji ýylda Aşgabat ylalasygy diýip tanalýan Eýranyň, Omanyň, Türkmenistanyň we Özbegistanyň hökümetleriniň arasynda halkara ulug we üstasyr geçelgesini döretmek baradaky ylalasyga gol çekilendigi bellenildi. Bu tasama şeýlede Katar, Kazakystan we Hindistan goşuldylar. Owganystany Türkiýe hemde Ýewropa bilen birleşdirýän Lapis Lazuli geçelgesiniň hem geljegi uludur. 2017-nji ýylda Türkmenistanyň, Owganystanyň, Azerbaýjanyň, Gruziýanyň hemde Türkiýanyň arasynda bu geçelge baradaky ylalasyga gol çekildi. Bu ulug geçelgesi sebäpden ykdysady taýdan goşulmagyny ýokarlandyrmagy hemde Owganystany dünýä söwdasyna çekmek arkaly on halkynyň hal ýagdaýyny gowlandyrmakda ýardam bermäge gönükdirilendir. Beýik üpek ýoluny dikeltmekde, Merkezi Aziýanyň, Hazar deňiz sebäptiniň ýurtlary bilen goňşy sebäptleriň arasynda söwdany ösdürmekde strategik ähmiýeti eýe bolan Kazakystan, Türkmenistan, Eýran demir ýoly hem iklimiň ýurtlarynyň arasynda ýük dolanşygynyň artdyrylmagy üçin täze mümkinçilikler açdy. Şeýlede häzirki wagtda Hazar deňiziniň üstü boýunça ösdürilýän Hytaý, Kazakystan, Türkmenistan, Azerbaýjan, Gruziýa, Türkiýe, Ýewropa ulug urunyň Ýewropa, Kawkaz, Aziýa uruny boýunça Türkmenistanyň üstünden geçýän Traseka halkara ulug geçelgesiniň möhümdigini ýytaldy. Ýurdumyz bu ulug geçelgeleriniň ösdürilmegine goşýan goşandyny artdyrmak bilen öz düzümlerini döwraplaşdyrýar we giňeldýär. Täze demir we awtomobil ýollaryny, awtobanlary, köprüleri gurýar. Ulug toplumynyň maddi enzamlaryny binýadyny kämilleşdirýär. Şeýlede ýakynda gurulşygyna badalga berilen Türkmenbaş şäherinden Kazakstanyň Feredine çenli awtomobil ýolunyň ornuny Garabagol köz aýlygynyň üstünden geçek awtomobil köprüsiniň ähmiýeti barada aýdyldy. Bu deskanyň ulanylmaga berilmegi halkara awtomobil ýük daşamalarynyň ösdürilmegine goşmaça kuwatly itergi berer. Türkmenistan halkara howa menzilleriniň hem ulgamlygy giňeldýär. Olar Aşgabat, Türkmenbaşy, Daşoğul, Mary, Türkmenabat we Kerki şäherlerinde bar. Şu ýyl Balkan welaýatynyň Jebel şäherçeline 7-nji halkara howa menziliniň gurulşygyna badalga berildi. Ýylda 17 million tonnadan gowrak ýükü işläp bilýän Türkmenbaş şäheriniň halkara deňiz porty Aziýa bilen Ýewropanyň çatrygyna kuwatly logistika merkezine urilýär.
Yurdumyzy daşary ýurtlardan gämleri satyn almagyndan başga da olary öz zawodyny gurup başlady. Türkmenistana utgaşdyrylan halkara logistika ulgamyny döretmek boýunça işler depkinli alınıp barlýar. Traseka we Demirgazyk günorta halkara geçergiler baradaky ılalaşyklara goşulmak boýunça çäreler görülýär. Ulaglamny hemde logistikany sanlaşdyrmak uruny halkara tejribesini öwrenmäge ýurdumyzyň ulgydyklanma bildirýändigine aýratyn üns şekilli. Şoň bilen birlikde umumy bähwitlere laýyk gelýän bilelikdäki meýilnamalary hemde taslamalary mundan beýlägem durmuşa geçirmäge türkmen tarapynyň taýýardygy tasdiklandy. Şol umumy bähwitliň merkezinde adam hakdaky alada durýar. Çykyş edenleriň hataryna Birleşen Arab Emirlikleriniň, Hatay Halk Respublikasynyň, Pakistan Islam Respublikasynyň, Özbegistan Respublikasynyň, Täjikistan Respublikasynyň, Malawiýyň, Burkina Faso'nyň, Iran Islam Respublikasynyň, Azerbaýjanyň, Gazagystanyň, Ermenistanyň, Saudy Arabistanynyň, Russiýa Federasiýasynyň, Gruziýanyň ogurdaş ministrlikleriniň we pudoklaýyn dolandyryş edaralarynyň ýolbaşçylary boldy. Soňra Hazaryň kenarynaky Berqarar mehmanhanasyny halkara maslahat aýratyn orlar boýunça mejlisler bilen dowam etdi. Mejlise gatnaşyjylar ilki bilen mehmanhanaň eýwanyna ýeňlandyrylan sergi bilen tanışdylar. Türkmenistanyň dürli orlar boýunça ýeten derejesini, milli ykdysadyýetimiziň pudoklaryna gazanylýan üstünlikleri görkezýän sergi mehmanlara ýurdumyzda amala aşyrylýan giň möşürli özgertmeleriň netijeleri we bir näçe orlar boýunça durmuşa geçirilýän işler, olaň netijeleri bilen tanışmaga mümkinçilik berdi. Giň möşürli sergiň säklerine ýurdumyzyň uly kommunikasiýa, alym bilim we saglygy goraşylgynyň, owa senagat toplumnyň, senagat we önümçilik pudoklarynyň, energetika senagatynyň, söwda ulgamynyň hemde senagatçylar we telekeçiler birleşmesiniň, maliýe ykdysadyýet hemde bank ulgamlarynyň we milli medeniýetiň ýeten derejesi bu orada hormatly prezidentimiziň ýolbaşçylygyna alınıp barýan işler görkezildi. Soňra bu ýerde geçirilen mejlislerde Wiener hereketler maksatnamasynyň ulag ara gatnaşygynyň anyk wezipelerini hemde durnukly ösüş maksatlaryna ýetmekde gazanylan tejribeler we meseleler, şeýlede pandemiýadan soňky döwürde durnukly ösüşi üpçün etmek üçin ulag ara gatnaşygyny maliýeleşdirmek esasy meseleler we çözgütler diýen ugurlara garaldy. Bellenilşi hali üstasır ulaglamyny netijeli ugurlaryň döredilmegi degde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletleriň toparynyň dünýä ykdysadyýetine ýakynlaşmagy üçin ören wajypdyr. Şoň bilen baglykda hyzmatdaşlygyň bu ugurdaky bar bolan kuwatyndan netijeli peýdalanylmagynyň möhümdigine üns şekilli. Pikir alışmalaryň çäklerini forumyň wekilleri şu maslahatyň awtomobil, demir ýol, deňiz we howa ýollaryny özüne birleşdirýän ulag ulgamlarynyň sağlaşyk ötmegini, bu ulgamda giň halkara hyzmatdaşlygy ösdürmek üçin intermodal logistika merkezleri döretmäge ýardam etmeligi barada umumy pikir aýdyldy. Şoň bilen birlikde şu maslahatyň deňde çykalgasy bolmadyk ösüp barýan döwletler hemde olaryň hyzmatdaşlary üçin ygtybarly hyzmatdaşlyk gatnaşyklaryny ýola goýmak hemde bar bolan meselelere ünsü çekmek babatda oňat mümkinçilik bolup durýanlygyny tally. Häzirki zaman şertlerde ulag kommunikasiýalar dünýä hojalyk gatnaşyklarynyň durnuklylygyna we sağlaşyklygyna gönnen-göni täsir edýän dünýä ykdysadyýetiniň esasy orlarynyň biridir. Şoňa görä Türkmenistanyň ulag ulgamyny özara bähwitli hyzmatdaşlygy işleňleşdirmäge gönükdirilen netijeli başlangyçlarynyň wajypdygy, şollara uly isse bildirilýändigi aýdyndyr. Bellenilşi hali ulag ulgamyny halkara hyzmatdaşlygyny pugtalandyrmak hormatly prezidentimiz tarapyndan ýygyderli durmuşa geçirilýän döwlet siýasatynyň esasy orlarynyň biridir. Çıkışlarda Türkmenistan tarapyndan ulag ulgamyny sevit we dünýä möşürine netijeli hyzmatdaşlygy işleňleşdirmäge, oň has oňoýly görnüşlerini işläp taýýarlamaga gönükdirilip, öňe sürülen netijeli başlangyçlaryň wajypdygy we olara isleň uludygyny tally. Şoň bilen baglykda bu ugurda oňyň halkara gatnaşyklarynyň pugtalandyrylmagyna, döwletlere we sevitlere uly ykdysady mümkinçiligi üpçün edip bilýän, olaryň strategik bähwitlerini utgaşdyrmaga ukyply kuwatly birleşdirici teriste, geýsiýasatyň möhüm ýagdaýy bolup durýan ýaýwanlandyrylan we howpsuz döwrewap ulag sasyr düzümleriniň kemale getirilmegine ýurdumyzyň goşunyny ýokary baha berildi. Şeýlede forumyň çäklerine ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň wekilleriniň arasynda iki taraplan duşuklar geçirildi. Duşuklarda sevtin we dünýäniň ykdysady gatnaşyklarynyň ösmegine kuwatly itergi berjek täze ulag geçelgelerini döretmek we ozal hereket edýänlerini giňeltmek boýunça geljegi uly meýilnamalary nazara almak bilen däp bolan hyzmatdaşlygyň gerimini giňeltmek mümkinçilikleri ara alınıp maslahatlaşyldy. Duşuklarda bellenilşi hali Türkmenistan ulag sasyr geçelgelerini ösdürmek, bu orada hyzmatdaşlygy işleňleşdirmek bilen baglanşykly dünýä ähmiýetli başlangyçlary öňe sürýär. Olaryň halkara derejesinde ikrar edilmegi we giň gollawy eýe bolmagy bu başlangyçlaryň dünýä ýurtlary üçin ähmiýetlidigini we Türkmenistanyň halkara ulag giňişligindäki awraýynyň belinde galýanlygyny görkezýär. Şeýlede bu başlangyçlary iş ýüzünde durmuşa geçirmek boýunça zerur çäreler görülýär.
Duşukluň dowamyna garalan meselelerin oňun çözülmegi we degişli ılalaşyklaryň gadanylmagy forumyň ähmiýetini we derejetini hatam belinde götürdi diýilip geçirilen duşuklardan otally. Меня зовут Игорь Рунов, представляю Международный центр транспортной дипломатии. Igor Runov Halkara Ulu Diplomatiyasi Merkezine wekilçilik edýärin. Halkara maslahatyna işen häsiýet mahsus boldy. Bähwitli gatnaşyklary ötürmek boýunça pikir alşmalar taraplaryň degişli urdaky işlerine üstünlükleri üpşün eder. Türkmenistan ygtybarly hyzmatdaş bolmak bilen gatnaşyklaryň häzirki zaman derejesinde ötürilmegine uly ähmiýet berýär. Bu ýagdaý häzirki wagtda esasy uğurlaryň biri bolup durýar. Biziň bilelikdäki işlerimiziň ýokary netijere beslenjekdigine ananýaryn. Halkara maslahatyň geçirilmegine döredilen mümkinçiligi üçin Türkmenistanyň hormatly prezidentine sag bolsun aýdýaryn. Halar deňdiniň ajaýyp türkmen kenaryna göz tutulan çäreler halkara jemgyçiligine uly gyzyklanma döredýär. Şunukda oynalardan awaza milli siýasatçylyk lowlagyna geçirilen forumyň üstünlikleri beslenjekdigini anamly aýtmak bolar. Halkara uly hyzmatdaşlygyna Türkmenistanyň uly mümkinçiliklerini awaza milli siýasatçylyk lowlagyna geçirilen halkara maslahatda göz etirdik. Ulu logistika boýunça köp uğurlu işleriň amala aşyrylmagyna ähli şertleriň bolmagy Türkmenistanyň degişli urdaky mümkinçiliklerini häzirki zaman şertlerine artdyrmaga esas bolup hyzmat edýär. Şunun bilen bagly meseleleriň awaza milli siýasatçylyk lowlagyna geçirilen halkara forumuna aran maslahatlaşylmagy täze mümkinçiliklere gönüktirilendir. Beýik Üpek ýolunyň häzirki zaman şertlerine dikeldilmegine Türkmenistanyň möhüm orny halkara jemgyçiligine uly gyzyklanma döredýär. Ulu logistikanyň döwrewap derejede ötürilmegine Türkmenistan aýratyn işeňlik görkezýär. Munyň özi täze üstünliklere anamly badalgadyr. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Koreya Respublikasynyň prezidenti Yoon Suk Yeol Koreya Respublikasynyň milli bayramy azad ediş güni münasibetli mähirli gutlaklaryny we iňgu arzularyny iberdi. Biz iki taraplaryň gatnaşyklaryň mundan beýlegim ösdürmegine uly gyzyklanma bildirýäs. Ýurtlarymyzyň arasynda hyzmatdaşlygyň geljekde de iki ýurdun halklarynyň bähidine edgiderli ösdüriljekdigine berk ananýasyp döwlet başlanymy gutlagy hatyna bellidi. Türkmenistanyň prezidenti şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Yoon Suk Yeol tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Koreya Respublikasynyň halkyna orta parahatçylyk mundan beýlegim öňe gitmegi hemem rowaşlyk arzu etdi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Hindistan Respublikasynyň prezidenti Hanım Draupadi Murmu we Hindistan Respublikasynyň premier ministri Narendra Modi hemem ýurdun ähli halkyna Hindistan Respublikasynyň milli bayramy garaşdyrlyk güni münasibetli tüýsürekden gutlawlaryny we iňgu arzularyny iberdi. Türkmenistan bilen Hindistan Respublikasynyň arasynda syýasy, sowda, iqtisady, medan insan perweri we beýleki ugurlary boýunça netijeli we özara bähitli gatnaşyklar ýola goýuldy. Bu gatnaşyklaryň halklarymyzyň bähidine mundan beýlegim edgiderli putulanyryljakdygyny berk ananýanyp döwlet başlanymyz gutlagy hatyna bellidi. Türkmenistanyň prezidenti şu ýakymly mümkinçilikden peýdalanyp prezident Hanım Draupadi Murmu hemem premier ministri Narendra Modi tüýsürekden berk jan saglyk, bagtyarlyk we awadançylyk Hindistan Respublikasynyň halkyna orta parahatçylyk ösüş hemem rowaşlyk arzu etdi. Garaşda baky bir tarap Türkmenistan döwletimiziň ötüşiniň täze taryhy döwrüne geljeki nesillerimiziň awadan we bagtyar durmuşda ýaşamak üçin arkadaşly serdarymyzyň edgiderli tagalasy bilen giň meşhurly işler durmuş geçirilýär. Şu wagtda häzirki dowam edýän tumut mewsümine çağlyk münasip derejede diňjalmak üçin döredilýän şertleň esasynda ýaş türkmenistanlar hem taraplaryny üns alady bilen gurşul bolýar. Muň aýdyň misalyny bilim ministrliginiň guramagyna geçirilen çärelerden hem görmek bolýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwrüne hormatly prezidentimiň alp barýan ýyl-ýurt bähwetli işleriniň netijesinde halkymyzyň bagtyar geljeginiň ýaş nesilleri bilen baglykda mundan meýlekde üstünliklere betlenmegi uğruna giň erimli işlere ulans berilýär. Gahrman arkadağımızın döredip beren hem mümkinçilikleri hem de arkadağlı serdarımızın dowam edýän rowaç ýollary esasynda häzirki wagt ýaş türkmenistanlylar bagtyarlyň mizemet gurşawyndan ruhlanyp we döredilýän ähli ajaýyp mümkinçiliklerden peýdalanyp mehriban watanymyza uly buýsanç we gowunç duýgulary bilen esretli zamanamyzyň hüzürini görýärler.
Muň üçin bolsa garaşdydy baky bir tarap Türkmenistan döwletiminde hemme mümkinçilikler döredildi. Ýurdumyň sagalar tagaldyş din jarş merkezlerine we abada milleti ýahaçylyk dowlagyna gazaýyp günjeklerini, häzirki din jarş döwrüne ýaş nesiller saglyklaryny berkidip, münasip din salýarlar. Hormatly prezidentimiň nygtaýşy ýaly halkymyň saglygyny pugtalandyrmak, beden taýdan berk we ruhy taýdan baý, rowşan geljekmede bolan ýaşlar kemale getirmek, ata watanymyň döwlet siýasatynyň ileri tutulýan ugurlarynyň biridir. Sagalyň münasip bilim we terbiýe almaklary, sport, aýdymsaz, edebi çeper dörejilik bilen meşgullanmaklary, öz ukyp başarnyklaryny ösürmekler üçin ýurdumyda ähli şertler döredilýär. Diyarımda gurulýan döwrap sagalar baglarynyň mektepleň sport we tagaldyş din jarş merkezleriniň sany ýyl-ýyldan artýar. Muň özi ata watanymyň arzuwylaryň hasyl bolýan hemde bagtyar sagalyň ýurdudygynyň aýdyň suwutnamasdyr. Döwletimiz ýaş nesilleň tomysgy din jarş möhümini şadyan we peýdaly geçirmekler üçin ýygyderli alad etýär. Häzirki wagtda ýurdumyň ähli sagalar tagaldyş merkezlerine tomys möhümi dowam etýär. Sağlyň dol derejede din almaklary wagtlaryny peýdaly we şadyan geçirmekler üçin merkezlerde ähli şertler döredildi. Sağalar tagaldyş din jarş merkezlerine oýun oýnamak, beden terbiýe, sport bilen meşgullanmak üçin meýdançalar, tans sallary, kompýuter merkezleri, iliş gurnaklary, teatr we şekillendiriş studiýalary, kitapxanalar gözegine tutulan. Teatr, sirk, meşhur aýdymsaz watan toparlarym ýaşaşyk tomoşaçylary bilen duşýarlar. Sagalar üçin paýtagtymyň hemde welaýatlaryň ajaýyp günjeklerine, taryhy meden ýadygärliklerine, muzeýlerine, teýilgählerine gedelençler guralýar. Ýaş nesilleň dowam edýän tomysgy din jarş döwrüne, olaň münasip derejede din almak hemde wagtlaryny peýdaly geçirmekleri, şol wagtyň özünde TV we milli gymmatlyklara gowunç we büýtünç duýgularyny has artdyrmak maksady bilen meýilleşdirilen şäherler olarda uly täsir galdyrmak ugruna terbiýeçiler tarapyndan hemme zeruri işler alınıp barylýar. Häzirki dowam edýän tomut möhümine Balkyn welaýat kärdesler arkalaşy we Türkmenbaş şäher birleşmeleriniň guramagyna ýaş nesiliň münasip din almak ugruna geçirilýän şäherler oňy netijelere betlenýär. Çağalar kärdesler arkalaşygynyň dayanç tagaldyş merkezine wagtlaryny hoş geçirýärler. Muň üçin olar gahrman arkadagymyda hemde arkadagly terdarmyda tüý sürekden sag bolsun aýtmak bilen şeýle isretli zamany üçin päk galplaryndan hoşallyk bildirýärler. Hormatly adamlar, ine bolsa ýurdumyň welaýatlaryny we paýtatymyň Aşgabat şäherine şuň 15 awgustda saat 20-den 16 awgustda saat 20-çe boljak howa barada Türkmenistanyň howa maglumatlygynyň berýän habary bilen tanyş bolun. Balkyn welaýatyna azken bulutly howa bolup günordan telesekunt 10-15 metr ýetýän şemal öter. Howa gecetine 25-30 gradus maýyl, gündüzine 35-40 gradus yssyk bolar. Ahal welaýatyna az bulutly howa bolup demanazy günordan telesekunt 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gecetine 20-26 gradus maýyl, gündüzine 35-40 gradus yssyk bolar. Mara welaýatyna açyk howa bolup demanazy günordan telesekunt 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gecetine 20-25 gradus maýyl, gündüzine 35-40 gradus yssyk bolar. Elbap welaýatyna açyk howa bolup demanazy günordan telesekunt 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gecetine 20-25 gradus maýyl, gündüzine 35-40 gradus yssyk bolar. Daş welaýatyna açyk howa bolup demanazy günordan telesekunt 9-14 metr ýetýän şemal öter. Howa gecetine 19-24 gradus maýyl, gündüzine 34-39 gradus yssyk bolar. Paýtatymyz Aşgabatda açyk howa bolup demanazy günordan telesekunt 9-12 metr ýetýän şemal öter. Howa gecetine 22-24 gradus maýyl, gündüzine 37-39 gradus yssyk bolar. Ýurduma boýunça awgust aýynyň 16-syny magnit hadisesiniň dörnükli ýagdaýda bolmagyna garaşylýar.
Eziz vatandaşlar, Thomas Pass'ın hovanın derecesinin yuqurlanýanyny nazar alyp, Pass'yň aýratynlyklarına laýyklyqda geyinmegi, bunun ýeti şöklesinden goranmagy, şeýle-de ýurdumyzda hereket edýän şahsy we jemgyýetçilik arasyçylyk tertiplerini berja etmegi maslahat berýär. Mehriban ilişler, bulary berk berja etseňiz, ýylyň eslenip Pass'yny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şuňlan watan habarlar gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynşy döwrüni aty watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri beslenýär. Ähli ötüşlüň özününde bolsa halkyň behwidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.